Aydımçı, showman, şahir, tadınlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar. Türkmen Portal web saytında yine de yayında tanışýarlar. Bugün bolsa elbetde biziň mehmanymyz, siziň öňünde özdekin final görjek ýaşykly dekil Aydymçymyz bolsa, teşekkürler Agymrat Şadow. Ýaka duymaga özüme ýol berme, söýgü bilen tutan elimi, goýberme. Asmana yıldızlarken, ovadan geceleri bezeyen, olurken yönemen isteyenim, dinlesen men muridlim. Yürekte ömürlü kal, duruşuna borazım ovar, söylemek için gücümken, bara seni, yeke seni. Allah, hoş gördük hepleşimizde. Şahlamın favoriti geleniz için köp sağ olun. Sağ olun, size de getleşimize çağıran için. Nettar. Indi Amrat ilkinç tuval Ýörep bar ýakan pikirlenip bilýärmi? Onda bu gepleşden kıyın düşmese gerek. Jemi 5 minutun dowamyny 15 tane logik tuval berýär. Logik olanlarda profesör olmak ýa alim bolmak wajyp ýok. Diňe islendik ilkinji kelleňe gelen dady bir jogap işoňa görä gidiberýär. Onsoň gepleşiň bir ýerine wagt saklap bir ýerine jaň etip bilýän, tanşyma maslahatlaşyp bilýän bir sorawy. Hem de 15 tane bilen ýagdaýynda şert ýok. Eger 15 tane bilmän ýa bir kisanty bilmedik ýagdaýynda da şertler bar ýürüti tamam. Numar gepleşiň adat tertibinde taýin bolsa timer başlatjak we onda bir arkaýyn dogry ýaly gidip biler. Taýmy? Taýin. Gitdi. Ilkinji tuval şeýle. Ýaşyl adamjy görüňde durmuşda näme etmeli? Ýaşyl adamjy şekilini görüňde näme etmeli? Yaşıl adam. Svetofor? Svetofor näme etmeli? Geçmeli. Doğru jogap. Inni 32 tewşiňiň bir serkerdesi bar. Matal. Hawa. 32 sany tewşiň bir serkerdesi görüňde. Hawa. Näme bolýar? Matalla. Ba. 32 tewşiňiň bir serkerdesi bar. Näme zat bardy 32 sany? 32 sanyk näme bolýar? 32 sany. Ba. Bolarmy? Köp adamda bar, köpsünde ýok. Mesela. Şular ýalok sowallar ýadyma da düşmän bilýär-de. Elbetde şonça pikirlenmeli wagt dowam etdirýär. Geçip soň gelibem bilýär. Geçip soň geleýän. Stolla 2 sany teňe bar. Teňeleň jem 3 manat. Hawa. Olaň biri 1 manat da. Aha. Bana ýagdaýda bolupdylar diýdi. Biri 1 manat. Şulan 1 manatlyk? Ýok, 2 sany teňe bar. 2 sany teňe bar. Biri 1 manat da. Jem hatabam summada 3 manat. Nähir beýle 2 bolar. sany teňe bar. Awa. 3 manatlyk teňe de ýok. Ýok. 1-2 manat, 1 manatlyk. Doğru. Doğrumy? Doğru, biri 1 manat. 1 manatlyk ýok. Yok, biri 1 manat del. Düşünün. Beýlekde 1 manat. Şoň üçin gitdi. 1 manatlyk. Indi bir oglan bir eline 1 kilogram demir beýlek eline bolsa şowr mukdarda paýta götürdi. Paýtyny götürmek has agyr düşer. Eksen de. Deň doğru jogap berýän hakykatda agyram joberda atda. Haýty haýwan hemişe gözüni açyp okulaýar. Ýatanda gözüni açyp okulaýan janlar. Maýuşmy? Yo, ýatýar bu. Aýt haýwan. O. İhtiyologiýa da. Ba. İhtiyologiýa diýişik. Munam geçip täzen geleýär. Böyle gittik. Birazcık mavuca degen yer avuca matal. Deyik gördüm kan şurada. Mavuca. Mavuca. Roza renk. Söyleme. Bu gök renk. Şu gök renk böyle filet olarak görünüşlerin var. Kızımtıl. Bu degen yeri ol deyikten tatlamam gerek. Deyik de gayrı aymanlar. Ha diyeyim. Etçeğine diyor. Şeyin mi? Yok. Ağır. Yok. Diyeceğin oktan ağır diyor. Ağır diyor. Ot bilen bağlanış. Ha, göz. Doğru cevap, göz. Şimdi. Eli yok, ayağı yok, yöne kapıyı açacaksın, değil mi? Kapıyın özü? Yok, burada açma lan. Gulp. Yok, gulp yapar. Ruçkası. Yok oğlum da, kapıyı açmalı. Ruçka baryan çağın burada. Açar. Açar, doğru. Qalli sende qalmaya, özü yörep bilmeye. Bu neyme lan? Qalli sende qalmaya, özü yörep bilmeye. Elmi damirinde darış. Koleva. Koleva doğru cevap. Neyse, şol zattan Allah'ınca da şonca da ulalayan zat neyme? Allah'ınca ulalayan da yaşımız. Yaş, kim alayadı diyor? Adamlar. Adam. Kimsenin neyse yaşını vallahi böyle ama dolanıp gelir. Yok. Oğlum materyalini bir daha. Gördün mü? Materyal. Ava täden aytaryň sala. Neyse Allah'ın şonça da ulalayan. Neyse içinden alıp atıyorsun, elin böyle alıp atıyorsun, şonça da şu ulalıp atıyor da. Ulalıp atıyor. Aşağılarına taraf ulalıp gidiyor. Ba,
Ali boyda adam al bilir ya. Pirden salyan da. Oğlum mu? Şonem böyle umuman aydan da şu çıkaran da adımı da sonra hem böyle. Çukur. Çukur doğru, çukur hakikaten. Ergi soralar tapdı. 10 san tavuk uçup var ya diye. Ava. Şonun 2 sanısı yere düştü cemi neçe tavuk asmanına kaldı. Tavuk kapşa tutsan ava. Doğru cevabı hakikaten. Ne mene dinge gözümde yumuq wagty görüp bilyas. Fikirlerimizi. Ya. Dinge gözümde yumuq wagty görüp bilýän adamız. Gözüň açykka görýänler. Gözüň yumuq görýän günüňi. Yo, günü görüp. Ha, göz yumuq. Yatyr kan diýsen düş. Düş de gözüň yumuq. Yatyr kan diýsen hasta. Sanyny aýtman keptäniň güllerini adyny aýtman 5 tane gün sanap bermeli. Yani birinci gün, ikinci günüm diyem yok, duşun netişilmede diyem yoktu, 5 tane gün sanap bermeli. Keptäniň 5 günü. Yok, şolar sanamalylar. Meselem kömek edeyim. Şu gün Ertir bir gün, öňün, onan öňkü gün. bir galy tutady. Şu gün. Aha. Ertir. Aha. Bir gün. Aha. Iýda sarýas. Aha. Düň. O, düň diýmedim, doğru, indi doğru. Bir tegelek petir äleme yeter. Aa. Nämeler şu? Ay. Ya beýlekdi. Gün. Yo, doğru. Öktem tegelek de petir görnüşinde Ay, gördüm. kä vardı. Ya artam bolar, iýerler mi, näme? 32 sowuşynyň bir terkerdesi var diýdik da. Diş. Şu an ne kadar merket 32 terkerde diýär. Vallahi birlik doğruda men o tarapyny bildik. 2 tane adam ýagşyda ýörep barýarlar ýöne. Näme üçindir diňe biriniň ädigi öl bolupdyr. Beýlekinki öl bolmandyr. Näme üçinki? Bä. Wagt Sana adam tamam ýagşyda boldy. ýörep barýarlar. Ha, oturdum ýa. Wagt tamam boldy. O 5 minutda geçipdir şu. İnsaf sonra ha. Ha, derdim bilen. O jogap bermäniň wagtymyz bar. Bar pikirlenip. Zaten aýtyp geçdim. Ha, indi. 2 tane adam ýagşyda ýörep barýar. Aýdaly bir harby ýa-da hukuk goraýjy adam bilen ofitser ýörep barýar. Daş sonra insan sonra jaňa sorak berýär. Jaňa. Balya. Jaňa. Dokument şu toporunun diýze bilen tanalýan Arslan agamy jaňa deli. Jaňa. Bu sonra özüň aýtalajak men aýdym. Siz ýagdaýyny aýdyp Agam salamu aleykum. Aleykümselam. Bolmy ýagdaýlar. Şu wagt men tanış ýüzler gepleşiginde bir sorak berdiler. Şonam senden soraýdym. Jogap berebiljekmi? Dinläni. Assalamu alaikum. Sana o ne adaranlar? Yine sual şeyle 2 tane adam yörep var ya. Yağışın aşağında yörep var ya. Yani diye birinin ädigi diye su için öl bolupdyr diye beýlekinki öl bolmandyr. Nädip beýle bolup bilýär diye de. Ya ondan näl? Ondan näl? DJ Kolyanın. Olan ikisem yörep var ýalar. Eňilrek pikirleriň mesela maýdaly bir serkerde ofitser yörep var ya. Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularymyzdan ziyat. Kaptalyna da oguljugy ýörep bar. Ofitseriň ädigi öl bolupdyr. Ofitseriň ädigi öl bolupdyr. Ýöne oguljugynyň öl bolmandyr. Näme üçin? Onda ädik ýok. Ädik ýok. Ädik ýok. Dogry. Belli mi? Ädik ýok diýär äkiji da. Ädigi ýok. Ädik ýok diýär. Şol. Kelle onu sturýar bular. Ädigi ýok. Kutlaýarym man dogry jogap berdi. Bildiň am. Dogry jogap berdi başara. İsmi uğurlu olsun. Sağ ol. Getirilen barýar. Minnettar, sağ olun köpü. Ye sam sağ ol. Sağ ol diýim, minnettarlyk aýdýar. Minnettar sağ ol. Ağamrat, doğrusu 14 tane doğru cevap 15'ten. O netice. Atı o netice. Atı o netice. Elbette belli datlar bir de kemer qavat gelen. O netice. Yani biz soğuğadı bar beriyatsan islendik yağdaydı. Yani ştak adab edip gelen uğra şertinden bir göreyim neysen berip bilyasın. Başlasın şertinden maydı. Hiç şeyliysen o Elbette şertinden bir yerine yetirip. Şertin ay. Onun ağamrat şert şeyle kabul etsene. Derdi. Bismillah bir neçe magazinler var, dükkanlar var. Ya olmasa gelip mihman gelen gıydılar var. Birden yanına birini var yana söyleydim ben. Var adı orada mi? Şolara var yanından diye. Eğer gözlüğe çıktım. Gözlüğe çıktım. Son yanına var yanında diye. Evet aydımlardan bir zifetlerini ayıp yerine yetirip veriyorum. Gön şeyli görmüşlerdi. Hatırlatırlar, düşündürürler. Gengor mesela böyle. Yok, gengorutlar yok. O da adamsı. Başlasını öv gönümü. Haysın sayılasana. Hatırlatırlar dedilerler ya başla. Şu mağazayı nakıcı aşağıda elle. Utanyanım. Karaca gözlerini menden gizle yar ol. Çalaca ne dedi? Bana yılgır yar ol.
Sana men söyönüm diysem mi, ya gözülüm diysem mi, gel gir kalbime ayüzlüm, söylerim ben seni. Amrat yerine getiren yani şertine de çiğnin maçıksan çiğnin köp sağ olun. Buna melamitlikler arzu ediyordu. Neyin kalıklarını kovaklara geçer mi? Öyle mi? Geçelim. Fırsatından ne başladık? Şu yerde ilkinci nokta Katmer kafayetinin adına şeyler aktivitesi ve şeyler görmüşte yollandı yani fiiletini. Bundan daşkarı yine meşhur Bolt kampanyası yüksüz ölçemiyeti. Evet, taklar. Bolt üyeleri şeyle toğut yollayanlar, şeyle kan bottan konsept. Bir neçe toğutların içinde gördüler. Şeylere korunçlu yollayanlar. O jonda evde avadanlık yar oldu. Bundan daşkarı Lawless Beauty. Lawless'ta içinde yurttu. Vexis Park'ın dükkanının adında şeyler aklar var. Ondan daşkarı şiir ya İngmar Maşinin içine. Abdullah olanlar şeyliklerini koyuyor tutsunlar diye geçip kıyınçılığı olmaz. Şundan koysa maşin yağı yana diyorlar var. Barlak görün elbette şey diyorlar hakikaten. Sintetik yağlar öndürülür. Akır kuvalite diyatkil kanceser ürünlerin dükkanının adında şeylere koymuşlar. İngilizce yer diyen mi? Ağır çekerek tuvalet. Doğru öyle ya. En son yani adaylar bile size bundan meylemişsizlikler. Evet, sağ olun. Size de sağ olun. Türkmen Portal şeydir ki peşinize çağıran için Allah'a minnettar. Bizi görüyen, okuyan, tədəlkərim işe havarlı. Minnettar. Böyle çok sağ olun. Ona bundan meylemişsizlikler. Bu da yadigarlık tutuşuyor. Öyle. Tamam. Şair. Bunlar geçirtiniz. Yok elinizden terike. Yok bunu çal tereke dedi. Yanım seyanım dinleseniz men nur yüzlüyüm yürekte ömürlü kal duruşuna